paş eder seni. İçki sırın aytma, her bir namarda. Sırın ile yayıp paş eder seni. Oğru kezzap bilen obodoş bolma. Malından ayırıp ağaç eder seni. Samsam adam bilen oturma, turma. Zınhar namart bilen sen söhbet kurma. Qadırdan dostundan yüzün öwürme. Barsaň depesine täç eder seni. Bir guç şigit näzenine ýar bolsa, jemalyny bir görmäge zar bolsa, aralykda bir şumrakyp bar bolsa, ýagşy dostum bilen öç eder seni. Sopulur ýaňylyp aýtmaz senani. Seher tursaň geçgey barça günäni. Aýtma bir gıýbat söz, etme zinany. Dowzahyň oduny duş eder seni. Magtym guly, ýyle ýaýdyň nesihat. Zınhar yaman bilen bolmagul ülpet. Huda verse sağa datly bir perzent, gargan çağında yaş eder seni. Köngül yatmaz hiç. Allah ýady bilen tirik bolan dil, göz yumulmak bilen köngül yatmaz hiç. Köngül bossanynda iman täzegül, bir açylsa durar, solup gitmez hiç. Bar namatdan yegdir saglyk mazasy, bar gullukdan ýagşy hakyň rızasy. Eger dogry gelse ajal kazasy, müň ýalbarmak bilen köngül güýtmez hiç. Jigitler sözüme bir gulak asyn, dünýä dostlugynyň tamasyn kesin. Haýsy ýan köp bolsa, aşkyň, hewesin, ýatsaň tursaň hyýalymdan gitmez hiç. Adam ogly dünýä geldi gitmäge. Görüp dur sen bargu ýeriň ýatmaga. Jahd edersin çalyp jahan tutmaga. Bu işlerime aklım yetmez hiç. Ey jahan mülkünle geden terperat, bir bennemen köp sözlü bilmen az. Dünýä bazaryny terek humarbaz, hiç döýbile insanyny utmaz hiç. Aştu bile gerçe tapar telmada, şirin sözdür can kulağı durmada. Ca yüzünden hoş netihat almadan, katı daşı deyin sohbet ötmez hiç. Magtym guly yigitlik bir ýaz görýär. Jany sagamydan söhbet az görünür. Ýagşy günler 100 ýyl geçse az görünür. Ýaman
az hem bolsa ötmez hiç. Battı yaranlar. 4400 yaşan Lukman Hekimin başı qaraguma battı yaranlar. Kerp bedewle ağır gürdüler üstemin acılcılığından tuttu yaranlar. Yusup'nun arzuy Yakup yanına, söýgüsi bağrına, derdi canına. Kimin kadr vardır çarxın yanına, Yusup'u kul edip sattı yaranlar. Eleme hükmeden İskender Sultan, acıl tedbirine tapmadı derman. Tahtını yel çeken hükmü Süleyman, dünyada kalmadı, öttü yaranlar. ...313 mursal kalmadı biri, hani Asif, Süleyman'ın veziri, hani ol hak Resul, hakkın öz şiiri, kara yer hemmesin, yuttu yaranlar. Mağtım gülü aydır, gapil oturmağın, Kılça canı uzun qayğa batırmağın, Yalan çiğni, hasret bilen ötürmän, bir pasıl devranlar, öttü yaranlar. Gökten inmez yaranlar. Köngül perwaz eylep, galli yerinden hovalanmış. Gökten inmez yaranlar. Bir hıyala düşmüş, çıkmaz serinden. Bu hıyallan gaydıp dönmez yaranlar. Noş ediptir muhabbetin gandından, gulak tutmaz zahitlerin pendinden. Turdu mekanından, çıktı bendinden, dolanıp ornuna konmaz yaranlar. Aşk işini akıl eden, huş eden, aylar mı aşka düşüp coş eden, yar elinden ağırbada noş eden, ağzın koysa içer, kanmaz yaranlar. Bir hattardır, ol Fatma'nın saçına, okudoğlar, mağşar halkın seçenine. Bir otlardır, aşıkların içine, bu otlar dek belli, yanmad yaranlar. Mağtımılı, aşk ödünden bad eyler, aşk işidir, aşnaları yad eyler, yalansız yandırar, yelsiz o deyler, bir zavanı çekse, sönmedi yaranlar. Gelmez mi? Pelek senin bu dövletli gerdanın, bizim sarı öwrülmez mi? Gelmez mi? Läşin yere sallın niçe merdanın, zemin insaf eylemez mi? Doğulmaz mı? Dünya senin bu gezekli gerdişin, kızıl kandan kırmız bolup dur deyişin. Gerçi urt dostluğunu mendär edişin,
gamdy şad bolmazmy? Ağlan gülmezmi? Oroksuz orarsen, tıyıksız kesersen, yumruksuz yüzersen, yüpsüz asarsen, el ayaksız bir bihabar basarsen, yıkan basar yatar, qaydyp qalmazmy? Pelek oynap ötür, uruşdan, söýsen, göwräňi göterip, galatyň ýaýsan, ölüm zulmün adam boynuna goýsan, gorkusundan saralmazmy, solmazmy? Mağtym guly, her seherden sabadan, haly galma bunalyşdan dogadan, but parazlar butdan alsamradyn, hajatyny hakdan bilen almazmy? Gara reng bolar. Hozyň daş gabygy, azergun gülü, suwun saça çalsaň, gara reng bolar. İçiň şerden sakla, gıýbatdan dili, saklamasaň, köňül, gözüň zeng bolar. Her kişi kim yamanlyga kast eýler, iki dünýä öz işine kes deyler, ýagşylyk duşmanyňy dost deyler, gylygyň bet bolsa, işiň jeng bolar. Ýigidiň bolmasa, sözde keseri, eýmenşdir, aýrylmaz, ayaktan seri, her kimde bolmasa, iman eseri, ýüregi erimez, syýa sen bolar. Adam ogly awaradyr, asydyr. Bir söz diýseň, ýagşy äre besidir. Bilip bolmaz, hakyň dosty haýsydyr. Alkyşy köp alsaň, işiň oň bolar. Mağtym guly, sözüm gysga, şerhi köp. Bilmede hiç, bilen ýanyna narhy köp. Yeriň yerden, äriň ärden parhy köp. Müşgül budur, sözleşenne deň bolar. Gul bolgul. Bir bi-döwlet ýylyň bege bolýançaň, döwletliğiniň gapsyna gul bolgul. Bedasıl we gullugyna galynçaň, asyl weň saýasyna kül bolgul. Ýamany goý, ýagşylyga göz eýiller. Kel hemeçem, öz oğlanım gözellir, gargış gurdun, zürriyadyny azarlar, goyun kimin, çar tarafa il bolgul. Süleyman sen, mura bir gulak goýgul, sözünü dinlegil, jogabyny aýgıl, häkim bolsaň, halky gün gibi çoýgul, akarda suw, ýa öserde yel bolgul. Ne işdendir, yatıp, nevsin mesleseň. Akmaklykdyr, özüň ýagşy toslasaň. Her badarda, rowaç bolmak isleseň, ýagşylaryň
kisesine pul bolgul. Magtym guly bardyr demin hesibi, irgiç şeter her bennäniň nesibi. Kişi bolsaň goýgul gura täsibi, ýagşy yaman barçalara dil bolgul. Döküp baradyr gam dumany basyp garyp köňlümi, göz ýaşyn saklamay döküp baradyr. Kimdir rehm eýleýän sorat halymy, bozup köňlüm ýaran ýykyp baradyr. Gerçe ot yaksalar aşık ýagyndan, ölüm asan bolar dost pırağından. Hicran meni kovdy sabır dağından, pırak bogun söküp baradyr. Owwal döwranymy çark bulaşdyrdy, gam janym oturdy, ot tutaşdyrdy. Aşk meni yanmyrdy, hetden açtırdy, yüreğim içimden çıkıp baradyr. Parahat yatyrdım, nefsimi besläp, turdu köňlüm ýar jemalyn höwesläp, hakdan hajat diläp, muradyn isläp, gözüm ol ýollara bakyp baradyr. Magtym uly, mejalym bar, söýläýin, dostlara derdimi aýan eýläýin. Ey yaranlar, ýyglamayın, neýläýin. Aşk meni ýanlar, ýakyp baradyr. İýgilerler. Sağ salamat, sermest bolup geden can, dört belanyň birisinden iýgilerler. Ya sowukdan, ya ıssydan gury ýyrgan, ten üstünde tebipleri eglerler. Rızk wakili geler, rızkyň ýok edip, göwräňi gowradyp, ýoluň bekedip, demiň perişdesi demiň tükedip, iýiliň günüň özüge ýurda çağlarlar. Egsiklerin saç ýaýarlar, baş döküp, ýary dostun ýyglaşarlar ýaş döküp, gardaş dogun katlanarlar, aş döküp, gonsa göçmez, karar ýurda bağlarlar. Havar düşür, plan kimse öttü diýip, çıragy sönny diýip, günü batty diýip, bu dünýäden o dünýäge gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Kim bardır ki pelek bağrın ezmemiş, göwresini kıymamış, köňlün bozmamış, magtym guly dağ deryalar dözmemiş, bu desturdur, aýralyga ağlarlar.
nasatan. Göýe bu dünýäge geldin, gelmedin. Kül ýygarsen, madam işiň nasatan. Şeriat ýolundan habar almadın. Galar dogda hiçreläşin nasatan. Temmäki diýip her işige ýortarsan, çala up, üç mysgallan tartarsan, bir süngürüp, yan başyňa sürtersen, haram bolar, üstü başyň nasatan. Namaza duranda üstüňe akar, anyň üçin müň ýyl dogzakda yakar. Weil diýen jaýda tütünüň çykar, kawul bolmaz gözde ýaşyň nasatan. Ýagşy ýaman eden işin hak eder. Nasatanlar galampurun çak eder. Akar durar, üstü başyň pok eder. Senden gaçar deňi duşun nasatan. Gözüňi ýaşardyp mehrin gandyrar. Gelse humar imanyň ýandyrar. Tagam isen tabagyň doldurar. Murdar bolar içen aşyň nasatan. Her adamı görsen gizläp kaçarsan, burnundan dem gelmez, agdyň açarsan. Keypi gelse, o ulgyzdan geçersen, hayran bolar o goňşuýum nasatan. Kırkına baranda beynine çıkar. Bu şerin canını dogzakda yakar. Çakçaňy o deýläp burnuňa dykar. Zähminden döküler diýişin nasatan. Magtumuly ölenden soň bilerler. Jinaza okumay burnuň dilerler. Sakar diýen jaýa seni salarlar. Nara döner içiň daşyň nasatan. Malyna degmez. Baýlar bardyr, garyplere rehmeýläp. Bardyr baýlar, dünýä malyna degmez. Gözel bardyr, dünýä malyn harç etseň, bardyr gözel, iýen nanyna degmez. Dünýäde bahylyň ýüzüni görme. Aş bilen anyňy alyşyp berme. Gul diýip ýigidiň aslyny sorma. Hojasy var belki, guluna degmez. Dünýä malyn berseň, eýesi satmaz. Şa istese, onuň dilegi bitmez. Bedew var, pul berseň, bahasy yetmez. Bardyr bedew, salan juluna degmez. Bedew gerek, äre, söwüşde serhoş. Ýat bilen barışdan bolor garynlaş. Ýagşy ogul, ýagşy aýal, gyz gardaş. Bu döwlet herkiniň eline degmez. Magtym guly
bu dünýäniň eşreti. İýmek, içmek, münmek, uçmak söhbeti. Bir neçeler müdam kalar tağaty. Niçäniň secdejay alnına değmez. Derman yaranlar. Bir bela duşup men, lukmanım bilmez. Bu derdime tapmaz, derman yaranlar. Asman peryat dağlar, evirim yağmaz. Kış paslanına koydu neysan, yaranlar. Alnımda lahattır, cübbem kepenler. Ser salıp bardağım, ajdar zeminler. Müftü sözer ya, namart eminler. Mesken tutmuş, munna yaman, yaranlar. Akibet mecasız, nehek ağzınna, hasret dilen galım, aşkın közünne. Üfta demen, dostlar, pelek bazınna. Usul içre bolduravan, yaranlar. Desterhan alnımda, hums galıp men. Ezmayiş deyip, kiştim ceyhun salıp men. Mecmail bahrayna, hasıl bolup men. Muş yarıptır, salim veyran, yaranlar. Munakkaş astınna, galan pervan men. Bent dolan derya men, çökönüm man men. Jiger set para, zatı giryan men. Mecnun gibi, men sergezdan, yaranlar. Mağtım oli, ekser tapmaz bu derdim. Bu dahor pir volli, namarttır merdim. Peşe olup, tuğun ayydına yerdim. Cenupten iýdeyip taban, yaranlar. Oğlum, azadim. Paş eyle sırrını, saklama pınhan. Emma ki sözümden çıkmagıl, oğlum. Günne 100 köy, geler geçer bu başa. Ağırtma, köңlüm yıkmagıl, oğlum. Utanaldım, sırrım paş eylemezdim. Paş ederin, haber alsan azadin. 100 köy, geler geçer her gün bu başa. İsteri var, safar kılsak azadin. Cepa urma ödüm, şağır Mevlany. Arzulama hani, begi, sultany. Besser bize, owwal, Tanrı bereni. Allırma köňlüňni, gitmegil, oğlum. Gidenimiz yok, 6 bile, 5 bile. Teyran etsek, nice deň duş bile. Mer şoňda gamgyn köňlüm hoş bola, köňül galkar, karar etmez, azadin. Verdeşin yok, yaş sen, gidebilmersen. Şovur var, şovhun var, çıda bilmersen. Her işe baş koşup, edebilmersen. Gitmeklik ýagdaýyn etmegil, oğlum.
Kişi söylemeyen sırı paş olmaz. Yavşıdan, yamandan anlan yaş olmaz. Şu evi vermesen, köngülüm hoş olmaz. Rayımız gaytarma, göy ver, azadin. Bizi beýleniçik terk edesin var. Bu yol bihudadır, bir gidesin var. Gel, gitmegil, sana köp terhosum var. Gaýgy, harajata, batmagil, oğlum. Kalbıma giriptir İslam hevesi. Tengedir, dirhemdir, halkın taması. Köngülüm narav etme, kılma terhosi. Bir sapariştir, göyver azadin. Kur'an okuyup gelgil, ýagşy kelamdyr. Bir rahmy wandyr, din İslamdyr. Garakçydyr ýollar, hyzdyr, haramdyr. Ölermiň, galarmyň, gitmegil, oğlum. Tynayın göreyin, bu nukvalım. Ýaşyň, hoştahet, gelip misalım. Kast edip canımga, yetse ajalım. Bu yerde hem olsa, tapar azadin. Bilgeşleyin, ödün nire atarsen, niçik iştir, munu beýle tutarsen, diýgil ahir, kimin bilen gidersen, dem tartıp, her yana, bakmagıl, oğlum. Jülodarı bolmaz, yadırhan pirim, könül güş pervar, urar fakirim. Bugün 7 gündür, elhamd okuyırım, şad eyli köngülümü, göyver azadin. Azady diýer, bile, sapa süreli, eýsem iýbereli, syynap göreli. Amin di, tur oğlum, pata bereli. Bir Tanrı yar olsun sana, git oğlum. Matymly aýdar, galmışam çokdan, köngül guşy telwat, urar Irak'tan. Her yerde sağlığım, iste ol haktan, dua kılıp, haka yalvar azadin. Gammile binay behişte olun hoşşudur. Dünyada hemhana bolan gammile. Ne halka birger, ne ayrı geder. Çın derviş halk içre geder hemmile. Kime şekavattan gurulsa binyat, alem terbiyeti eyleme davat. Her kimin kim derdi olsa mader zat, efsun kap aram gelmez emmile. Haysı gul dergahe halis ben nedir? Söýgüsi yürekde, aşkı can nedir? Her kişi kim hak zikrinden zinnedir, köngli taýgyr tapmaz, bolsa cemmile. Hak dostu kemelmez, köne cahanlar. Lakin cahan içre, dostu panhanlar. Dost bolana, bu iki iş nişanlar.
Yürek ışıktan dolu, dide nemli. Döwletin guşuny gaçyrma destten, ýagşylyk isteme, aňlamaz mestten. Zınhar el üzmegin, dil bilen dostun, awreýiň arar, alar ümmile. Gerçe dille dost hem bolsa şanyňda, bir it bilip agaş saklaýanyňda, bir gün bolar allat goýar janyňda. Ömrüňde uğraşyp geçseň şum bile. Pragy murdadyr, yıllar yıl çekse. Aylar ever salsa, günler gün çekse. Alyas abi dökse, hadar el çekse. Zinda bolmaz, İsa ursa demmile. Galip men. Jahilliğim joşa çıktı başımdan. Men ol joşdan halı bolup galip men. Bir gama ulaştım, gittim hoşumdan. Bu derdele dolu bolup galip men. Başım yüz hevesi, könglim joşgunna. Girdaba düşüp men, däle daşgynna, necdanna geden, mecnun şgynna, yanar otly, leyli bolup galip men. Yiğitlik paslany gışa yetirdim, kämillik kiştisin derya batırdım, beýik pikre gallym, aklım yitirdim, iyil içinne däl bolup galip men. Bu dünýäni göçüp baran güç bildim, iyi işini betaňdym, özüm puç bildim, öňün oyun gördüm, soňun hiç bildim, tirkerken ölü bolup galip men. Mağtım guli, paşeylegil sözüňi, pelek muşdy, hak etmeýän gözüňi, bu wagteden ýaş bilerdiň özüňni, imdi gör bak, uly bolup galip men. Şipa ber. Bu çöllere meyle, garip halıma, elemni yaratkan, Subhan, şipa ver. Çok izali, dertli şirin canıma, ya Mustafa, fahr-ı cihan, şipa ver. 12 imam, bir-birinden server, 7 veli, yaran olup, medettir, Meşhed, Garababa, ya şiş peygamber, Hasan Hüseyin, Şah Merdan, şifa ver. Nuh peygamber, nazar eyle bir nefes, ömrümü bu uykuda geçirdim ebes. Zekeriya peygamber, ya Hızır İlyas, Kovus Kıyas, Musa, İmran, şifa ver. İbrahim'in candan ayrılı tabi, Kabe baran hacı tapar sovavi, Gara alem ata, ya Halet Nebi, gözlü ata, Baba Selman, şifa ver. Oğul dövletini bermän egesi,
Ýyzyna bir nişan ýokdur nawasy. Döw periniň ynsyň, jynsyň padşasy. Sultan bolan Şah Süleyman şifa ber. Özüň dogry gölle, ya Rabbim Celil. Barçanyň rızkyny özüň sen kepil. Ya Davud, ya Cercis, İbrahim Halil, Ebu Bekir, Omar, Osman, şifa ber. Da deýläp tilimden kılnym pyganlar, ýaş ýerine akdy gözümden ganlar. Harezm ýurduna yatan jananlar. İsmi Mahmud, er pelvan, şifa ber. Mevlam yetirmesgenime yurduma, yüzüm düştün arslanma, gurduma. Mağtım ulu aydar menin derdime, dünyanın tebibi Lukman şifa ber. Gumly çykypdyr. Hak Tagalla, bu ne, niçik ahvallar? Dur diýip içdigim, gumly çykypdyr. Ne yeser bi huda, şum keç aqballar. Halal diýip iýdigim, jimli çykypdyr. Kimse sırrym bilmez, özün öllürse. Pakir bennelere, Tanrı bilirse. İyle şatlyk, şady ýanlyk güllürse. Maňa hemra bolun, gamly çykypdyr. Amuhtamen, örtünmäge, bişmäge. Kişi ýok sözleşip, dert aýdyşmaga. Owu ucundan bardım, öý soraşmaga. Ya lallyr, ya ağzy mumly çykypdyr. Menden şikayet eder, elim gerenim. Galbirden şal çykar, sırrym berenim. Pakir diýip, paşmagyna elim uranım. Deprenenne, döwden demli çykypdyr. Mağtym guly, hasaby ýok görenim. Tama tutup umit elin gerenim. Owasyny ermiş diýip baranım. Etegini el ursam, çykypdyr. Otur, turuşun görüm. Her ýigidin aslyn bileýdiseňiz, märekede otur, turuşun görüm. Bire bilen aşna bolay diýseňiz, owwal ikraryna duruşun görüm. Uzak ýola gidip geler bolsaňyz, merdanalyk kıljyn şalar bolsaňyz, bir bedew saýlap alar bolsaňyz, syynasyn, sagyrysyn, gerişin görüm. Bir pul düştü, bir uflasyn goluna, göwsüni açyp geder, gyşyň ýeline. Xyridar bolsaňyz, gyýda geline, edebin, ikramyn, oturuşun görüm. Got şegidin, at yarağı şay bolsa, yetişer her yerde, hayda hay bolsa, öz hatam bolup, yine bay bolsa, çar tarapdan mihman
gelişini görün. Bir nicäni kıllyň maly bisyary, bir nicäni kıllyň bir puluň zary, ýagşy ýaman barça adamyň bary, nowat bile ötüp barşyny görün. Tanrı bidar eder, zekatsız baydan, zınhar, siz hem gaçın, ol gelen jaýdan, merde her iş düşse, görür Hudaýdan, namardyň hemradan, görüşün görün. Namart görür, madam ölümden gaçyp, öýüne gelenne, zeherin saçıp, mert ýigit ölüme, syynasyn açyp, namardyň öýünden gaçyşyny görün. Zalimler unudur, zikri Allah'ny, arzan alıp, gymmat satar gallany, süýtxor nainsaplar, halal tillany, haram peýdasyna berişin görün. Şeytan melgun, hergiz tagat ettirmez, haramdan gaýtartmaz, halal ýutturmaz, namaza uydurmaz, roza tutturmaz, lagnaty şeytanyň talaşyny görün. Got şegidin işi söhwet saz bolar, köňli gyş bolmagyn daim ýaz bolar, ýagşynyň köňlüne kine az bolar, ýamanyň her günne uruşun görün. Gadyrdan gardaşdan uzak daş bolup, gadyrsyz ýat dile garnaş bolup, magtym uly nä sağlara duş bolup, hojanyň seýdin ýörüşün görün. Çilimkeş, hak seni raýyňa goýmuş jahanna, edewleniň etmunna, çilimkeş. Diwan gurlan güni, hasap jaýynna, jowabyň nämedir anna, çilimkeş. Kuwatyň kemendir, güýjüň azdyrar, keypi kelle gelse, aklyň azdyrar, süňňi sızdyrar, ýetiň ızdyrar, bir nişana budur senne, çilimkeş. El götürgün, beýle nähak talaşdan, pulun köýer, içiň ýanar bu işden, erte garnyň dollurlar ataşdan, zähmi çykmaz, galar janna, çilimkeş. İki dünýä, ýagşylyk ýok egriýe, kişi bolsaň, gadam goýgul dogruýa, binamada, gıyvat keşe, ogruýa, ýolloş bolar, ýogudunna çilimkeş. Magtym uly, Mevlam jannan ýakynlar, çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, iman bir tilkidir, göwre bir hindir, tilki tüssä dözmesinne, çilimkeş. Köz bile.
kimsen bardır, yara ardım yetirsem. Işk oduna köydüm gittim köz bile. Gelip, eli bile odum öçürsün. Yoksa sönmez, baran bile, buz bile. Gelen geçti, geleceğe yurt koydu. Aşnalığı namardaştı, mert koydu. Yar sinamda dağ üstüne dert koydu. Dert üstüne burç koyuptur, doz bile. Mağşuğum taptırmaz, tapsam el vermez. Iqbalım oyanmaz, bağtım hem turmaz. Yürek hem injalmaz, köngül hem durmaz. Dost cemalin görmeginçe göz bile. Bir derde duşup men, hiç kimse bilmez. İsa ağmaz, Lukman çaresini kılmaz. Gelir turmaz, duman baştan savulmaz. Her zaman bir dert, eyser men söz bile. Mün ışk ile malı dünya yığar sen. Bir şay üçün 100 köngüle deger sen. Dünya derya, ten bir sarılır, ağar sen. Haçana denk tay gider sen düz bile. Bu dünya malından kim eltti bir zat? Ovvalı gam gaýgy, ahiri berbat. Bolajağın budur senin adamzat. Yok bolar sen, toprak bile, toz bile. Mağtım gülü ne mendillir durar sen. Yurt kimindir, ağır işler kurar sen. Kısmet olsa qarş yere girersen. Nesip etse 6 arşın biz bile. Keşdir yaranlar. Namaz hon dervişler, döwletli baýlar. Peleğin gerdany keşdir yaranlar. Minnette okulan namaz yol almaz. Döwlete dayanman puştur yaranlar. Sakılsa burunlar, sararsa yüzler, uğrasa doğdoklar, bolmasa sözler, göğörse dırnaklar, ağlarsa gözler, imandan özgesi hiçtir yaranlar. Aslın bir uçkun, demir nefestir, özüne bir gözle, işin hevestir. Cesettir menzillir, ten bir kapassır, can bir gözü bağlı, kuştur yaranlar. Gapil olma, dünya gelene törler, munna hoş vaqt bolma, bardır beterler. Çekiler kervanlar, yürüyür hatarlar. Bir ayda üzülmez, göçtür yaranlar. Acal yakan tutar, bir gün bağırdar. Giden gaydıp gelmez, uğurdur. Menziller raktır,
yükler agırdır. İrterak terpenin giyiştir yaranlar. Kutular sen, hak yolunda can versen, külle olur, bir gariba doğan versen, saye olur, taşlara nan versen, bir ağaca nan vermek, haştır yaranlar. Bu dünya digenin iki varaktır. Yarısı garadır, yarısı aktır. Bir vize düş gördüm, ertiri yoktur. Dünyanın timsali düştür yaranlar. Maltım uli, boyun koygul bu emre, mala meşgul olup, kalmagıl gümra. 100 yıllık teterik, 5 günlük ömrü, akıl eylem, niçi geçtir yaranlar. Nahana gelin. Bu nakıllar adam zat. Sen bu mekana gelin. O valatan bilinden sıdıp nahana gelin. Atadan ene varıp bir katra gana gelin. Ene de surat dolup bu şerin cana gelin. 9 ay ötürüp inip cahana gelin. Emip inen südünü gun olup dona gelin. Yaradan kudrotundan diş bilen dahan verdi. Sözlemäge söz bile dahan nadavan verdi. Köңlüň gidip her yana turdy, ayağın gördü. Billin yakyn yadyňy, gözüň dünýäni gördü. 7-8 ýaşynda ataň mollaga berdi. Okuyup Kur'an kitabı ul olup ona gelin. 15 ýaşa baranda oğlanlıktan saylannyň gyýyz geline meýledip köňül berip küýlenniň göýe barıp agoýun 4 taşyna aýlannyň hakyň fermany bile ahir bir gün öýlenniň 20 ýaşa bardyň esbabyny şaýlannyň bedew minip segredip sürüp meydana geldim. Otuz ýaşa barynça göýe bir algyr şiirsen, dünýä gamy başyňda göýe ýurup ýelersen, dünýäge doýmak ýokdur, bolgunça bolsun diýersen, ähli musulman bolsaň, ölgünçe halal ýersen, kırkında towa eýläp, bir mürşide gol bersen, köňlüňni bire bağlap, aziz subhana gelin. 50 ýaşa baranda dogrulukda bolarsen, küdöklükden aýrylyň, şiweligi bilersen, her neçe jepa çeksen, ahir bir gün ölersen, 5 wagtyňy okuýan, haka şükür kılarsen, 60 ýaşa baranda garryganyň bilersen, ekenekiniň bişip, ora gormana geldin. Yetmiş ýaşa gelende ganyň gaçar ýüzüňden, ak dişleriň döküler, şowla gider gözüňden, kuwwat senden aýrylar, güýjüň açar dyýdyňdan, her kişi heder etmez, seniň aýdan sözüňden,
gider bolsaň dünýäden ýakasız dona gelliň. Magtym guly mehnetdir, her kim togsondan etse. Kem geler jahana eger ýüz ýaşa etse. Hiç kimden haray bolmaz, ajal ýakaňy tutsa. İmanyny gazansaň, ýoluňy rawan etse, ahir boljoň şudur, teniň yer bilen ýatsa, işigi tüýnügi ýok, garanky hana geldiň.